Salam dostlar. Bu bölümde magazinin içinde ulanıp bolajak sözlemçeler ve sözler. Baş üstüne. Gittik. Kıç kosta asta. Bu näçe? Bahasa näçe manysynda. Ise pres kump. Bu gaty gymmat. Wirausa kumpar. Men satyn almak isteyen. Meselem diýip bilersiňiz, roman dilinde su apa bolýar. Wirausa kumpar apa. Men su satyn almak isleýärin. Yani şu sözlem köp ýerde ulanıp bilersiňiz. Onda iste pıyne, çörek nerede? Onda iste laptele, süt nerede? Onda iste karne, et nerede? Onda iste apa, su nerede? Onda iste nerede diyen soru. Onda sunt legumeli. Yani nämçin iste nämçin suntulandın diýsek, legumeli bay köplük manyny anlatýar. Gök önümler nerede bolmaly? Yani gök önümün öz köplük manysynda. Kıç kosta, bahasy näçe? İşte eftin, bu arzan mı? Sonra verip bilersiňiz. Onun bahana aýdarlar. Avveç çevamay eftin, arzanrağı bar mı? Mundanam. Podplatiku kardul, kart bilen töläp bolarmy? Treboy numerar, nagd pul gerekmi? Yanky sözlemem ulanıp bilersiňiz. Treboy numerar, saw, podplatiku kardul, ýa-da kart bilen töläp bilerdinmi? Onda iste kassa. Kassa nerede? Yani töle edilýän yer. Iste prospat. Bu täze mi? Yani sveji mi? Pıynakın iste valabil. Mühleti kaçan eçenli. Yani srogotnosti. Aveç o kalitate maybuna. Has kohilisi var mı? Burada gördünüz. Yani sorasınız gelse şu sözlem ýadyňyza düşdün. 1 kilogram. Mana 1 kilogram gerek. Yani 1 kilogram isleýän. Çesta barok. Şundan 1 kilogram beriň. Yani ulanıp bilersiňiz. Daçmyn kilogram diýin kartoş barok. Kartoşkadan 1 kilogram beriň. Kamun kilogram barok. Takmynan 1 kilogram bolsun. Yani satyjy bolsa, çekip duran bolsa näçe gerek diýse kamun kilogram barok. Takmynan 1 kilogram bolsun. Jumata da kilogram barok. Yarım kilogram beriň. Jumata da yarım. Dow kilogramy barok. 2 kilogram beriň. Putsin varok, azıcık beriň. Azıcık diýmek putsin. Maymult varok, has köp beriň. Sonra varok näme anlatýar? Haýyş etme, haýyş görkezme. Terok bolsa ýaşyň deň bolsa terok diýip bilersiň. Yani köprek haýyş edýän diýen ýaly bärde mulakatlyk ulanylýar. Esti sufficient, yeterlik. Ma peut-être ajouta, kömek edip bilersiňizmi? Nu amintiles. Düşünmedim. Vorbiç mayinçet. Hayallarak kurlen. Nu var bez kromona. Men romança bilemok. O punga varok. Paket beriň. Nu am nevoye de punga. Ma paket gerek gel. Trey bukaç varok. 3 tane beriň. Çinç bukaç. 5 tane. Bukaç bölümçe. Bölügi. Çe kontine. İçinde näme bar? Kontine, zahar, şeker bar mı içinde? Yani bir alacak bolsaňyz sorabilirsiniz. Açest produce kontine carne de porc. Bu önüm içinde doňuz eti bar mı diýip sorap bilersiňiz. Açest produce kontine carne de porc. Şu görnüşde. Yani sorap berýäňiz. Iýmeýän bolsaňyz. Kontine porc, ýa-da gysgaça, içinde doňuz bar mı? Numanyň carne de porc. Men doňuz etini iýemok. Ýeste halal. Bu halal mı? Dinçek yeste fakut. Bu nämeden ýasalan, nämeden edilen, nämeden taýýarlanan manysyny berýär. Çe kontine. İçinde nämeler bar? Yeste din carne de puy, tavuk etinden mi? Yeste din carne de vita, sığır etinden mi? Diýen soraw. Kartsaw cash. Kartsaw numerar ulanıp bilersiňiz. Cash numerar, yani nagd pul diýmek. Dolar cash diňe nagd pul. Satyjy bolsaňyz şeýledi diýip bilersiňiz. Potes platiku kardul. Kart bilen töläp bilersiňiz. La drapta, sag tarapda. La stinga, çep tarapda. Infatsa, öňünde. Akola, ana şol ýerde. Nu avem, bizde yok. Sa terminat, gutordy. Myne vine, ertigeler,
Wine geler. Myne ertir. Jestemay skump. Bu has qımmat. Jestemay eftin. Bu has arzan. Yestela promosiye. Bu skitkada. Kıttoriç. Näçe isteyersiniz? Ajunje yeterlik mi? Altıçeva başka zat gerek mi? Doriç altıçeva başka zat isteýäňiz mi? Aştyptaç puçin. Biraz garaşyň. Immediat. Häzir. Un moment bir salym. Şonlukly dostlar, bu sapaq tamamladyk. Halan olsaňyz, kommentary ýazyň, like basyň, dostlaryňyzla paýlaşyň. Egerde rumen dilini öwrenmek isleýän bolsaňyz, Dilden Dil aplikasiýasy siziň hyzmatyňyzda. Iň çalt, iň tiz usul bilen rumençany yeterlikli communication derejäge ýetirmek üçin Dilden Dil aplikasiýasy hemişe